Bismillahirrahmanirrahim. Birinci madogunu soragat bir denany ölse, şo denanylar şonu bitarat yatmasın diýip istinja ettirip, täret ettirip ýatyrýarmyş. Şo nähili diýip. Musulman dogan istinja we täret şol gusl ettirjekkä ettirmeli. Gusl ettirjek bolanda hökmen täret de gerek, istinja da gerek. Ina şol istinjany ölü ýumaklygyň formasy şeýle. Bu aýtýanlarym El-Fevaidul Kubra fi ahkam mutallaqat lil mawta diýen kitapda 16-njy sähifesinde şu ölü ýumaklygyny beýan etdi. Denany ýumaly, erkegi erkek ýumaly. Ina denanlar ýuwjak bolsa, pek denany girmeli. Haýyzly, ina haram girmeli däl. Täretli bolmaly. Täretli bolup da ýumaly. Öňçek ýumaly bolan ýeriniňizde girende öňçek istinja ettirmeli. İki däne haltay tikilýändir, ýa deskeş berilýändir. Şol denanlaryň awraty galydalaryny daňylýan lung diýe kefenden biçýänler, biçip berýändirler. Aralaryny deşip şonu denanyň köýlegiň çykarylyp bu çykarylandan şol göbeginiň ýanyndan dakmaly, şol awraty galydalar örtük durmaly. Denana da bolsa denanyň awratyny görmekde dogurda erkekde kedelik erkeginkini. Onun şotarlaryny, awraty galydalaryna ýanky lungy baglamaly. Lungy baglap bolandan soňra şol deskeçleriň birini geýmeli, ýuýan şol çep nime şonuň istinja ettirmeli. Şo awraty galydalaryny ýuwmaly, eline deskeç geýip ýuwmaly. Ýalaňaç elini awratyna degirmekligi dogry däl. Bir-iki däne deskeç bardyr. Bir deskeçe geýip şol istinja ettirmeli. Ol deskeçe aýryp goýmaly, soňra täret ettirmeli. Täret ettirende agdyn burun çaýkamaklygy kyn bolýar. Bir parçany ol deskeçini höllep, şo dodan işlerine süýkemekligi, burnuň deşiklerine süýkemekligi gowy. Täret kylanda öňçek ýüzüni ýuwdurýan, soň iki elini ýuwdurýan, kellesini mesk etýän, aýaklaryny ýuwýan. Eňe şonda täret ettirmeklik sünnet musulman dogan. Ne täret ettirip bolandan soňra şonu çepçetine yatırmalı, sağın defa etmeli, kaptallayın. Kömekleşýän adamlar şon ýuwanda südüler ýuwmaly. Son kellesine, saçına erkek adam bolsa saqqalyna şo atragyn sabunlar urup ýuwmaly. Ina defetinden dabanyna barýança bir mertebe suwgyp çykmaly, kaptallayın yatyryp. Ina sag çetine, çepçetine yatırmaly, sag defe bolýar. Şoň defetinden ta dabanyna barýança 3 mertebe suwgymaly. Sabun çekip bolandan soňra üstüne suwgyp kellesini, saçyny sabun bilen ýuwsaň gowy. Saçyny, sakkalyny daramaly däl, kesmeli däl. Şol öz bedenindäki bar gyllar durmaly, gasyk tüýlerini ýa gaýry nemelerini sirmaly däl musulman dogan ölenden soňra. Şol şeýlek bilen ýatyryp defetinden dabanyna barýança 3 mertebe suwgymaly. Şoňa ýuwmak diýär. Ina soň obur çetine agdararsaňyz, ras çetini etege, çep çetini defe. Ondan ýeşi kaptallayın, defetinden dabanyna barýança ýuwarsaňyz 2 boldy. 3 mertebe hem berine suw ýetirmeli. Şoň arkasyna ýetirjek diýip ýüzüni ýatyrmaly däl. Soňra 2 mertebe ýuwandan soňra meýitin arkasyndan elini galdyryp, garnyny syfalamaly. Garnyny syfalamaly, ol bir wagt içinden hafa, peşapdyr ýa medfudur çyksa, fagat şu çıkan yerini ýuwamaly. Ýene şo halta bilen ýuwmaly musulman dogan, halta geýip. Soňra ýene öňki ýanak 2 mertebe ýuwup bolansaň garnyny syfaladyn, garnynyň zatlar çyksa otatyny ýuwup bolandan soňra ýene çepçetine ýatyrýan, sagy defa bolýar. Şoň defetinden dabanyna barýança 3 mertebe hem berine suw ýetişdir ýuwmaklyk şoňa diýerler gusl diýär. Guslul meýit diýär, meýit ýuwmaklyk.